Hormatly tamaşaçylarymyz, Stanford Üniversitesinden bir soram bar. Bilim üçin gözüňe ziýan gelmesi dogrymy? Elbetde, meniň ýaly ýaşyň 40-a baran bolsa, ine hukumlaryň doktory, hukuk magistri ýaly derejeler üçin öz bir näçe ýylyň aýran bolsaň, ýüzlerçe kitap okuwan bolsaň, kitap ýazan bolsaň we şol ruwatda da media bilen meşgullanýan bolsaň, makul sözlük ýazan bolsaň, onu ýaşyň 40-a barandan soňra gözüňe azaçyk ziýan geleniň ziýany ýok. Ine men şuň birinji edekse daşardak görýän, doktor maňa indi kitap okanda dakdydy diňe. Aslında ýöneki wagtda hiç problemem ýok, Hudaýa şükür. Hiç kimiň saglygyna ziýan gelmesin. Indi soramyň jogaby, meniň öz pikirimçe, eğer Allah'dan başka bir surgulun önüne boyun eğmek istemeyen bolsaň, dünya derejesinde bilim almak isteyen bolsaň, alan bilimini durmuş geçirmeni başarmak isteyen bolsaň, öz rahmediň bilen ilkinji nowatda özüňe maşgalaňy peýda bolmak isteyen bolsaň, onda näme gözüňe azaçyk ziýan geleniň ziýany ýok diýip pikir etýän. Elbetde gelmese gowy, elbetde janyň sag bolsa, elbetde oňa itesat ýok. Ýöne ýan kaçmaýalyk, ýaşyň 40 barandan soňra gözüňe de azaçyk ziýan gelip bilýän eken. Şu ýerdenem öz pikirimi sizden paýlaşdym. Sizem öz pikiriňizi belläp geçiň. Men pikirimçe käne gelişmendir ýöne näme etjek? Gözlük aslında gelişmek üçin dakylmaýa. Häzirçe hoş, sag bolun.